Aşgabatda dollaryň gara bazardaky nyrhy gaýtadan ýokurlandy. 28-nji dekabrda gara bazaryň söwdegärleri 1 Amerikan dollaryny 18 manat 20 teňe aralygynda satyn alyp, 18 manat 50 teňe, 18 manat 60 teňe aralygynda hem satýarlar. Mundan öň Aşgabatda dollaryň gara bazardaky bahasy 2 hepde çemesi wagt 17 manat 20 teňe aralygynda saklanypdy. Paýtagtyň Äli Moşar bazarynda dollaryň gara söwdasyny edýän söwdegärleriň aýtmagyna görä, häzirki wagt dollary satýan adamlar az bolup, onu satyn alýan adamlar köpelipdir diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri anonim şertde gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä, söwdegärler dollaryň bahasynyň gaýtadan ýokurlanyp başlamagynyň esasy sebäpleriniň birini mundan beýlek Western Union halkara pul iýermek hyzmatlary arkaly daşary ýurtlara Amerikan dollarynda pul uratmak isleýän raýatlar üçin dollaryň gelip çykyşyny görkezmek baradaky talabyň aradan aýrylmagy bilen düşündirýärler. Indi çagasy daşary ýurtlarda okuyan enatalar her aý 300 Amerikan dollaryna çenli pul serişdesini Amerikan dollarynda iýerip bilýärler. Öň raýatlardan dollaryň gelip çykyşyny subut etmek talap edilýärdi. Indi şeýle düzgün aradan aýrylypdyr. Şol sebäpli çagasyna 100 dollar bolsa da pul iýermek üçin dollar satyn alýanlar köpeldi. Bu hem dollaryň nyrhynyň gaýtadan gymmatlamagyna sebäp bolýar diýip paýtagtyň Äli Moşar bazarynda dollaryň gara söwdasyny edýän söwdegärleriň biri anonim şertde habarçymyza gürrüň berdi. Azatlygyň habarçysynyň tasdiklamagyna görä, gürrüň edilýän düzüniň ýatyrlandygy barada paýtagtyň banklarynda bildiriş asylmandyr. Emma anonim şertde maglumat beren Aşgabatly bank işgärleriniň bir näçesi şeýle düzüniň geçen hepdäniň ahirinden güýje girendigini we raýatlaryň bu barada diňe bankda işleýän tanış bilişleri arkaly bilip galýandygyny aýtdy. 8-nji noýabrda Türkmenistanyň Merkezi Banky ýurtdaky banklara ýörite hat uradyp, bu talabyň güýçden aýrylandygyny ma'lum etdi. Ýöne bu karar halk köpçüligine açaçan elan edilmedi diýip jogapkär bank işgäri Azatlygyň habarçysyna gürrüň berdi. Türkmenistanyň Merkezi Banky 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda dollaryň nagt söwdasyny doli ýatyrdy. Şondan bäri ýurtda dollaryň resmi kursy 3,5 manat möçöründe saklanyp galýan mahaly, onuň gara bazardaky nyrhy 500-den hem ýokurlandy. Ýurdun banklary ilatyň belli bir möçördäki türkmen manadyny nagt däl görnüşde daşary ýurt valyutasyna öwürmäge mümkinçilik döretse-de, bu pul serişdesini nagtlaşdyrmak hem de olardan nagt däl hasaplaşyklar arkaly peýdalanmak düzünleri dolu diýen ýaly çäklendirildi. Şu ýylyň iýun aýynda Aşgabatda we Daşowda dollaryň gara bazardaky bahasy resmi kursdan ta 8 esse gymmatlap 27 manada ýetipdi. Türkmenistanyň döwlet mediasy galp dollar söwdasy bilen baglykda tutulandy aýdylýan adamlaryň uşdan tutma aglap tow edýän pursatlaryny wagtal görkezse-de yerli synçylar we ýaşaýjylar şeýle-de Azatlygyň ýurt içindäki habarçylary dollaryň gara bazardaky söwdasynyň açaçan diýen ýaly amala aşyrylýandygyny aýdýarlar.